Uza dillerin, al sözlerim, söyünüm benim, seni söyürün, men söyürün, anan, sen bana anan. Al güllerim, uza dillerin, al sözlerim, söyünüm benim, seni söyürün, men söyürün, anan, sen bana anan. Asmana ayım, bol sana menin, sen bağıtpayım, seni söyürün, men söyürün, anan, sen bana anan. Aynı geceler, asmana ayım, bol sana menin, sen bağıtpayım, seni söyürün, men söyürün, anan, sen bana anan. Assalamu alaikum edid vatandaşlar. Türkmen Avateli ilmin mehriban muştoqlary. Hormatly prezidentimizin tagallasy bilen Türkmenistan yurdumyz bedew bady bilen önemli öňe barýar. Gahrman qydamyny saýtynda Türkmenin milli synaty medeniýeti gün saýyn güllüýär, özgörýär. Medeniýetimiň synatymyzyň hak howannary gahrman qydamyz